Salam hormatly adamlar, mähriban watandaşlar. Hemmäňize salam. Bugun nesip bolsa biz göni ýaýlym we video önümçilik dünýäsiniň iň meşhur enjamlarynyň biri bolan suratda görüşimiz ýaly Blackmagic Accent Television Studio Pro HD barada gürleşip geçeriz. Bu enjam näme üçin beýle güýçli we onu kimler ulanmaly? Gelin bilelikde göz aýlaly. Bu mikserin esasy iň ular tykmaçlygy, onuň içindäki dolanış panelleri. Beýleki köp kiçik mikserlerde diňe program arkaly işlemeli bolýar. Bu mikserde bolsa professional knopkalar arkaly hemme knopkalary elimiziň aşagyna ýerleşdirilen. Bize ýeňillik töredilen. Mysal üçin her hil geçiş effektleri 80 kanal birlikde montaj etmäne ukuyumuz bar. Ses kanallary, renkler, ähli elimiziň aşagyna ýerleşdirilen. Bu arka panel bolsa, bu mikserimiziň ýüzü. Näme şu ýerde görýänmiz? Bu bolsa arka paneli. Arka panelinde nämeler bar? Mysal üçin 8 kanaly kabul edýär diýdik. 4 sany ejtimai girişi. 4 sany bolsa ezda girişi. Aşagyna çyzyjak badyr kabul edýän ýeri. Şu ýerden başlaýar, şu ýerde içine alýan ýeri. Şu ýeri ezda input. Aşagyna daýapdyr. Suratdan biraz kaçtı pesirak şu ýerde dolu görünen okyanına şu ýerde ezda input diýip ýazyk. Gön ýokarsyna bolsa ezda output çykarjy berde. Güýç berjik kabeli, tanya kabeli. Bu ýerde bolsa 12 voltluk güýç berjik kabeli ýerleşdirilýär. Bu ýerde bolsa LAN kabel we LAN kabeliniň aşagynaky USB 2.0 ularyň ulanýan ýerlerden başga ýerlerde de ulanýan ýerleri bar. Ýöne häzirlikçe siziň derdiňize ýaraýjak şekilde düşündirmekçi. LAN kabelden internet LAN kabelini çykarýatsa, gapdalyna biziň notebook'umuz bar, kompýuterimiz. LAN kabelini çykaryp, kompýuteryň girişine dakýar. Şu ýagdaýda kompýuteryň üstü bilen hem mikserimiziň sazlamalaryny edip bilýär. Elbetde ýankylyşymyz ýaly öz içinden hem edip bolýar, programmanyň üstü bilen hem kompýuteryň üstü bilen hem sazlamalaryny edip bolýar. Inni bu ýerde bolsa ref in bar, aux bar, multivia, pagama berde de multivia HDMI çykalgasy. Inni bu ýerde mysal üçin aýdaly multivia çykyşlary näme görkezýär? Aýdaly ezda çykyşymyzdan alsak, mysal üçin şu ýerde ezda çykyşymyzdan alsak, video mikserimiziň içinde edýän işimizi, mysal üçin gelýän kanallar seljerip biziň eden montajlamazy göni taýyn ýagdaýda çykaryp berýär. Ýokardaky ezda outputumuz. Multivia bolsa ähli giriş kanallary bir ýerde jemläp görkezýän çykyş ezdaýymyz. Mysal üçin ähli gelýän kanallary bir monitorda görmek islesek, mysal üçin ezdaý kabul edýänmiz, ezdaý çykaryp dakýar. HDMI kabul edýänmiz, HDMI'dan çykyşyndan alýatsa monitorumyzyň girişine dakýar. Şu ýerdäki HDMI. İkisem şo bir işi ýerine ýetirýär. Pagama çykyşy bolsa, edil şu output'un ezdaý output'un edýän işini ýerine ýetirýär bu ýere. Pagamadan ýankyýaly biziň mikserimiziň içinde edýän işimizi pagamadan alyp LED ekranymyzyň, ýagny o tomaşaçylarymyzyň seredýän ekranyň prosesoryna biziň edýän işimiziň signalyny geçirýär. Häzir olam düşündirip geçeriz. Ref in bulonsyny artyk myç bir video düşürüp durup geçeriz diýip bolsa, aux bar, aux bolsa mysal üçin aýratyn bir kanaly ýa şu ýerde aýtdyk, ezda outputdan alsak, nähil montaj edýän bolsak, taýyn ýagdaýda çykaryp berýär. 8 kanaly bilelikde montaj edip seljerip oturýar. Şo seljeren ýagdaýymy çykaryp LED ekrana ogrodýar. Aux bolsa belli bir kanaly, mysal üçin HDMI barda goýsaň, diňe HDMI bar görkezýär.
ejtimai kide goýsaň diňe ejtimai ikini görkezýär, şonnak kanaly görkezýär. Aýratynlykda. Bu zatlaň hakyna edil häzirlikçe bu ýerleri biz ulanamyk. Edil toýda baralamyz üçin bu ýeri edil häzir zerurdan. Ýöne bu hakyna da aýratyn bir video düşürýäris nesip bolsam. Bu ýerde 2 sany ses girişimiz bar. Bu ýerde naushnik çykyşymyz bar dinlemek üçin, kanallarymyza gelýän ses dinlemek üçin, misal MP3 sesimizin gelýän sesini dinlemek üçin. Bu ýerde bolsa mikrofon. Biziň gurulayan sesimizi video mixeriň bilen ýazga geçirip bolýar. Gysgaça video mixerimiň arka paneli şu ýagdaýda. Inni başdan aýak nähil gaýdýas. Birinji operatorymyzyň kamerasy, ýa şu ýerde kameramyz bar. Inni kameramyzyň her kameranyň gapdalyna bolar, arkasyna bolar. Bir ejtimai çykyş ýa-da bir ezdaý çykyş ýokman badyr. Adyndan belli bolýar ýaly filmsiz geçirjimiz bar şu ýerde. Ejtimai filmsiz geçirji peredaçyklanmaz. Transmitter, bärde bolsa receiver. Transmitter geçirji, receiver bolsa kabul edici. Inni şu ýerden kameramyzdan çykýan, mysal üçin ejtimai çykardyk diýeli. Ejtimai çykarýar. Geçirji peredaçygymyzyň girişine dakýar. Şu gapdalyna 2 sany ejtimai ýer badyr. Biri giriş, biri bolsa çykyş. Misal üçin başga enjamyda geçirmek isteseň, misal üçin şu ýerde kiçiräjik bir monitor goýsaň, şu peredaçyň aşagynaky çykyş ejtimaidan alyp, misal üçin aýdaly kameramyň üstüne öz muň geçijek monitorlar hem bar. Ýok, ulraçyk monitor üstüne goýýar. Her ýyl ulanýanlar şu ýerde monitor goýsaň, misal üçin kamera. Şu kameraň alýan zadyny bu ýerden çykyşyndan ejtimai alyp monitoryň ejtimaina salsaň, ejtimai girişine salsaň, biziň operatorun alýan işini monitoryň arkasy bilen hem görüp bolýar. Geçirjisi näme bilen, peredaçymyň arkasy bilen. Indi bu ýer şular ýaly. Inni aýdaly kameramyzdan ejtimai çykdy. Geçirjimiziň girişine girdi. Indi bärde filmsiz arkaly geçýär. Bärde kabul edici peredaçymyz bar. Filmsiz arkaly geçirdik. Kabul edici geldi. Inni kabul ediciň gapdalyna 2 sany ejtimai output bar. Ejtimai çykyşlary, ýagny. Indi bu bärden ejtimai çykyşymyzy aldyk. Mysal üçin ejtimai kabel çykardyk. Getirdik de video mixerimizin arkasynaky ejtimai girişine dakdyk. Birinji kanalymyz şu ýere. Inni misal üçin aýdaly bul bir kamera. Misal üçin aýdaly 2, 3, 4 kameraly bolup biler. Şular ýaly. Şu ýerde bular geçirjemi. Kameralarymyz. Misal üçin aýdaly 4 san kamera bar diýeli. Hersine de bir geçirji hem kabul edici aýratyn bir komplekt peredaçyklarymyz bardyr. Şolary hersine aýratyn şu ýagdaýda ýerleşdirýär. Misal üçin şu ýerde peredaçyklarymyz. Bu ýerde de biri. Bular edilýän ýaly. Operatorymyzyň ulanýan kamerasyndan ejtimaina çykýar we geçirji peredaçygymyň ejtimai girişine girýär. Bärden filmsiz arkaly geçýär, kabul edici gelýär. Kabul ediciden ejtimai çykyşyndan alýarsa, muny misal üçin ejtimai video mixerimizin ýerinaky ikinji, misal üçin aýdalyna şu ýerde ikinji kanalyna birikdirýär. Edil bularam şolar ýaly 3'ü şeyle geçirýärse 3'ü 4'ü bolsa 4'ü. Bizde inni häzir 4 kameramyzyň inni häzir bärde 4 kameramyzyň signaly şu ýere biziň video mixerimyzyň arka paneline gelýär.
Ine şu yerde bir yerde jemlenni. Salna. Bu yerden ejtimai alyp tapdyk. Ejtimai çıkardık. Getirdik de 3-nji kanaly tapdyk. Berden amallyk bir ejtimai tapdyk. Geçirji peredatçymyň girişine kabul ediciden ejtimai çıkışından aldık da bunu ekittik de 4-nji kanalyna tapdyk. Ejtimai girişine. Inni kiyagda berden bu yerden belki aýtşymýarlyk LAN kabel, internet kabelimizi alýas. İnternet kabelimizi şu yerden ekidýäs. Kompýuterimiziň internet LAN kabel giriş ýerine takýas, birikdirýäs. Ýa-ni aýtşymýaly video mixerimizi programmanyň üstü bilen hem sazlamalaryny ederýärek. Inni berden sal üçin aýdaly 4 kameramyň girişi şuma taýyn ýagdaýda video mixerimiň içine geldi. 4 kanalymyz bir ýerde ýerleşdi. Inni bu ýerde sal üçin şu ýerde biziň teljerip etjek montajymyzyň taýyn ýagdaýyny tomaşaçylarymyza ýetirmek üçin uly LED ekranymyza iýermek üçin signalymyzy uratmaly. Ine bu ýerde görüşimiz ýalak LED ekranyň prosesory bar. Ine azajyk suratlaryň videonyň hatda okolanyk kaçta petlek suratyň. Ine şular ýaly arka panel, bular öň paneli. Bularda diýdil şolar ýalak arkasynda bir SDI kabul edici bardyr we bir ejtimai kabul edici bardyr. DVI we görnüşler amma kabul edicidir. Inni video mixerimizden SDI ýerinden SDI kabelimizi aldyk. Mysal üçin biziň SDI kabelimiz näil bolýar? SDI kabeli şu ýerde, şu ýagdaýda. Ine SDI kabelimiz biziň şu kabelimiz misal üçin aýdaly SDI kabel. Pagamadan alýas. Näder? Şunu belirleyelim. SDI kabelimiz. Pagamadan aldyk. SDI'ni geldi de LED ekranyň prosesorynyň SDI kabel girişine girdi. Inni şu ýerde näme bolup geçdi? Operatorymyzyň ulanýan kamerasy kameramyzdan HDMI çıkışından HDMI'dan çykdy. Geçirji peredatçymyzyň girişine girdi. Simsiz arkaly kabul edici peredatçymyza geldi. Kabul edici peredatçymyzyň HDMI çıkışından allykda video mixerimizin izinnak panelinin her kanallarına bölüp taktık. 4 san kanala biriktirdik 4 san kamerany. Ondan soň güç kabelimizi bir tane kabelimiz takýas elbetde. Soň bolsa pagama çıkışymyzdan SDI çıkışymyzdan SDI kabelimizi aldyk, çıkardyk. LED ekranyň prosesorynyň SDI girişine takdyk. Çıkaranymyzy. LED ekranyň prosesorynyň girişine takdyk. Inni bize gelýän kanallary görmek üçin, misal üçin öňümizde video mixerimizin öňüne aýdaly açyk ýerde bar bolýar. Şular ýaly monitorumuz bar diýeli. Şeýle monitor bolýar. Berdi de misal üçin aýdaly şeýle kanallara bölünýär. Berde çep tarafına taýyny kadrymyz görünýär. Sağ tarapda bolsa gönül LED ekrana görkezýän biziň montaj edip oturan şekilimiz görünür. Öňümüzdäki monitora görkezmek üçin bolsa, mysal üçin monitorumuz HDMI kabul edýän bolsa, multiview HDMI'dan alýas, çykarýas.
çıkarýarsa, öňümüzdäki biziň görjek monitorumyzyň ejtimoğy girişine salýas. Egerde SDI kabel kabul edýän bolsa, multiview SDI-dan çıkarýarsa, SDI kabeline dakýas. Diňe bir ýeterlik ikisini birlikde dakmalar. Haýsyny kabul edýän bolsa, şonu dakýas. Ya ejtimoğy kabul edýär, ýa-da SDI kabul edýär. Ine häzirlikçe biziň gönýäýlim sistemamyň gurulşylary ýaly. Näsip bolsa öňümüzdäki videolarda kompýuteriňizde bilen nähili programmanyň fazlamalary edilýär, nähili programma birikdirilýär. Mysal üçin AdSense Television'yň öz programmasy bar. Şonu birikdirmäni öwreneriz. Kameranyň fazlamalaryny öwreneriz. Hersiniň üstünden näsip bolsa aýratdan durup geçeriz. Agza bolmagy ýatdan çykarmadyň, videony paýlaşalyň. Geljek videolarda görüşýänçek, hoş sag bolun. Häzirlikçe.